Hormatly dinleyijiler, biz size häzir Merkezi Aziýa boýunça ekspert Bruce Panier'in Türkmenistanyň Ýewropa Birleşigine barýan ýoly atly soňky makalasyny eşitdirýäris. Onu agdalýan pikirler awtoryň özüne değişli bolup, olar Azatlyk radiosynyň pozisiýasyny aňlatmaýar. Türkmenistan bir sowda proýektine gatnaşýar. Bu sowda proýektine gatnaşýan taraplar Türkmenistana tiz girdici hemde gelecekde hasyly düşüwüntülük wada berýärler. Ýurdun ykdysadyetiniň ýagdaýy soňky 4 ýyl bäri öwürlük däl. Şonuň üçin häzir gark bolup barýan her sepaldan ýapyşar diýleni bolýar. 4 martda Azerbaýjanyň, Gürjistanyň, Ruminiýanyň hemde Türkmenistanyň daşary işler ministrleri Buharestde geçirilen duşuşukda Gara deňizi, Hazar deňizi halkara transport koridoruny döretdiler. Bu Türkmenistanyň Türkmenmaş şäherindäki deňiz portu bilen Ruminiýanyň Gara deňiziň kenarynaky Konstanta portunyň arasyndaky täze sowda marşrutudur. Bu iri global sowda marşrutuny öwrülmäni biler. Ýöne munyň agdalýan Merkezi Aziýa ýurdu üçin iň möhüm tarapy Gara deňizi, Hazar deňizi halkara transport koridoru odalanmar. Ýöne bu sowda koridorunyň dolu kuwatyna ulanylmagy üçin onuň infrastrukturasyny ösdürmeli. Buharestde duşuşuk geçirilen günü Gürjistanyň daşary işler ministrligi beýanat ýaýratdy. Ýewropanyň Merkezi Aziýa, Gara deňizi we Hazar deňizi arkaly baglanmagy häzirki bar bolan transport uğurlarynyň arasyna iň gysga we ykdysady taýdan ýerine ýetirilmegi iň mümkin bolan uğurdur diýip beýanatda aýdyldy. İň azyndan teoriýada bu aýdylanlar ören dogry. Bu Türkmenmaş şäherindäki port üçin ören wajyp ýardam bolar. Türkmenmaşynyň portu ýaňy ýakyna takminan $1,5 milliard täzeden gurulyp ýangadan düzüldi. Bu döwrewaplaşdyrmak işleri işçiňleşmegine garaşlayan Hazar üstü sowda ugurundan peýdalanmagy maksat edilýärdi. Gara deňizi, Hazar deňizi halkara transport koridory Türkmenistany, Ruminiýa, şol sany Ýewropa Birleşigine baglap agdalýan uguru giňeldýär. Ýöne ol ýerde käbir päsgelçilikler bar. Birinjilik bilen Azerbaýjanyň Alatdaky täze portu dolu işlemeýär. Alatyň Hazaryň günwataryny ören möhüm port bolmagyna garaşlyar. Ol ýere deňizde getirilen ýükler demir ýollary arkaly Kavkaz daglarynyň arasyndan geçip Gürjistanyň Gara deňizi kenaryna daşalar. Alat tamamlanan halatynda da Türkmenistan, Russiýa we Eýrana da baglanýan alatdaky demir ýollaryndan peýdalanmak üçin hemde Gazagystanyň deňiz ýüklerine de hyzmat etjek portuň üstü bilen haryt ýerlemek ugruna ahmal Günnogorda Hytaýyň bir guşak bir ýol inisiatiwasyna girýän ýurtlar bilen ýa-da Aziýanyň ösüş bankynyň Lapis Lazuli koridoru bilen hem bäsleşmeli bolar. Kavkazdan aşandan soňra Gürjistanyň, Türkmenistanyň ugrundan ýüklerine gara geçjek 5 tane portu var. Gürjistanyň çuň tuğlardaky Anakliya portunyň guruluşy dowam edýär. Haçanna bu tamamlananyny agdalýan port her ýyl 100 million tonna ýük geçirmäge ukyply bolar. Onuň guruluşy taslamasy 9 tapgyrdan ibaret. Portuň guruluşy işlerine 2017-nji ýylda bagdalga berildi. Onuň ilkinji tapgyrynyň guruluşynyň 2021-nji ýylda tamamlanmagy göz tutulýar. Anakliýanyň web saytyna görä portuň guruluşynyň birinji tapgyry tamamlananyny, onuň kuwatlygy 1 million 20 futluk ekwivalente barabar bolar. Şeýle-de portuň birinji tapgyry 1,5 million tonna guru ýük geçirmäge ukyply bolar. Türkmenistan sement, haly, ýüpek, tekstil önümleri dökün eksport edýär. Bular ahmal onuň üstümizdäki ýyllarda Ýewropa Birleşigine eksport etjek esasy önümleri bolar. Türkmenistan Türkmenmaşynyň nefti gaýtadan işleýän desgalaryna ýa-da owodan nepedäki gazdan ýanygyç öndürýän desgalarda öndürilen neft kokslaryny, ýagny ýanygyç edip ulanmak üçin ulanylýan daş kömürleri, bitumen, ammiak we benzin ýaly neft önümlerini eksport etmek arkaly has köp girdici gazanyp biler. Azerbaýjanyň 2018-nji ýylyň ýanwar aýynda açylan Alat portuny Roro terminaly, ýagny ulaglaryň ýük gämesine gönü girip çykmagyna mümkinçilik döredýän terminaly bar. Diýmek Türkmenistan neft önümlerini demir ýol wagonlaryna ýükläp, ondan soň olary ýük gämelerine ýükläp, günwatar sary ýük ugradyp biler. Bu aralykda Gara deňizi, Hazar deňizi halkara transport koridoru arkaly Ýewropa Birleşigi bilen Türkmenistanyň arasynda ýoly goýuljak hyzmatdaşlyk taraplaryň arasynda Hazar üstü gaz geçirjisini durmuşa geçirmek uğruna hyzmatdaşlyk etmegiň esaslaryny döretmäge ýardam edip biler. Hormatly dinleyijiler, biz size Merkezi Aziýa boýunça ekspert Bruce Panier'in Türkmenistanyň Ýewropa Birleşigine barýan ýoly atly soňky makalasyndan bir bölek eşitdirdik. Onda agdalýan pikirler awtoryň özüne değişli bolup, olar Azatlyk radiosynyň pozisiýasyny aňlatmaýar. Makalanyň dolu görnüşi bilen Azatlygyň web saýtyna tanyşyp bilersiňiz.